Liverpool aýatynyň Saýat etrawynyň Islam geňeşliginiň ýaşaýjysy 72 ýaşly Şanyýat Guly Aslanow iň soňky çykargy hökmüni öz sesini owalardaky yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri bilen bagly ardy şikaýetlerini köpçüliklerini habar beriş serişleriniň üstü bilen häkimetleri eşitdirmäge çalyşýar. Aslanow adam hukuklary boýunça Türkmen inisiýatiwasy guramasynyň Türkmenistanyň kronikasy neşrine ýüz tutup owadaşlarynyň ýüzüňi bolýan köp sanly problemler barada gurrun berdi we öz sesleriniň häkimetleri eşitdirilmegini haýyş etdi. Ýöne ondan ödül raýat aktivisti ilki başda yerli arçynlygy Saýat etrawynyň häkimligine, prokuratura idarasyna, baş prokuratura we Türkmenistanyň mejlisine ýüz tutup owalardaky yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri barada ardy şikaýetlerini beýan etmäge çalyşdy. Saýat etrawynyň ýaşaýjysy owalardaky döwlet dukanlaryna ilatyň adyk paýlarynyň paýlanylmagyna bar bolan problemler, owanyň saglyk öýüniň yaramaz ýagdaýy, tiz kömek ulagynyň ýetmezçiligi we sandan çykan ýollaryň abadlanylmadygy ýaly problemleriň çözgüde garaşýanyny aýdýar. Raýat aktivistiniň Türkmenistanyň kronikasy neşriniň habarçysyna gurrun bermegine görä, Islam geňeşligine we goloý goltumnaky owalaryň döwlet dukanlaryna ilatyň ýeňillikli adyk paýlary, adam maşyna bahasy 1 manatdan satylýan 1 kilogram un we litri 8 manatdan satylýan 400 mililitr ösümlik ýagy paýlananyny yerli ýaşaýjylardan esasy ýymy önümleriniň gapdaly bilen fizik hökü ýaly hyrydarsyz harytlary satyn almak talap edilýär. Hyrydarsyz harytlar ýeňillikli adyk paýlarynyň çykdyjylaryny 2 hesse artdyrýar. Şeýle-de owa ýerlerine ýaz çärelerine we sadakalary has köp un we ösümlik ýagy gerek bolýar. Şonuň üçin 72 ýaşly owa ýaşaýjysy dukanlarda bu harytlaryň ähtiýaç mösberleriniň saklanylmagyny teklip edýär. Saýat etrawynyň bazarlaryna azyk önümleriniň bahalary döwlet bahasyndan 6-7 hesse gymmat satylýar. Owa ýaşaýjysy 50 ýyl töwereg mundan odal ulanylmagy bilen ýeketäk saglyk öýüniň Islam geňeşligi bilen bir hatarda başga da bir näçe owanyň ýaşaýjylaryna hyzmat edýändigini, onuň abadlyş işlerine mätäşdigini, saglyk öýünde ýekeje felşeriň işleýändigini we ol ýerde ilata zerur bolan derman serişleriniň tapdyrmaýanyny aýdýar. Şeýle-de raýat aktivisti owada adatdan daşary ýagdaý ýüze çykan halatyna tiz kömek getirmegiň töweregine bar bolan kynçylyklar, owa ýerlerine hatardan çykan ýollar barada gurrun berdi. Raýatlar ýurduň durly sebäplerine bir meňdeş problemler bilen ýüzbeýiz bolýanlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hem mundan odal ençemegedek ilatyň adyk paýlarynyň paýlanylmagy bilen bagly bar bolan problemler, hatardan çykan ýollar, owa ýaşaýjylarynyň ýaşaýyş durmuş şertleri barada ýetdirli habar berip gelýär. Türkmenistana bar bolan problemlere öňsü çekmeklik, ardy şikaýetler bilen baglylykda garaşsyz media serişlerini, insan hukuklaryny goraýjy guramalary ýüz tutmaklyk goşmaça kelle agrylary häkimetler tarapyndan ýygyrlamalara sebäp bolunmagyny, hatda syýasy matlaply aýplamalar bilen tutulmagy höküm edilmek ýaly howp hatarlara ýol açyp bilýär.